Salam mehriban dostlar. Bu nazıcık gödöwrak çykyş etmegimiz mümkin. Birden öterek geçip gowdalerak zat diýe aýtamam. Bagyşlamaňyzy haýyş edýän. Bilaňa hemmetini ýel gören adamlaryňyzdyr. Görmedikde bolsaňyz inni gabat gelmeňiz mümkin. Allah siziň hiç biriňize gabat getirmesin. Ýöne birden gabat gelýär de dinlemekligi, görmekligi maslahat berýänlerdir. Mene akun yolman hakkında bir yok bir bulumsuz sözleri ağzına alıp fazay mecazida internetin üstünden muhtelif videoları kurup ilanatında yayınladık. Yaman sözleri ağzına alıp birin diyanat yolunu alıp baryan yolumuda kullemler dinlemeklik qadagan şoňa men islahatları deyip de milleti hakikattan ürkütmekliğin aladan edildi. Näme diye sorularında da bu diye bundan diye gururundan dinlemeklik kullen qadagan diye da. Şulan tertibi şeydi da. Baran adamlara ürkü diýerler de barama var. Onlarına barama var. Korku diýerler de näme korku diýerler, korkmaýarlar. Öyle bizi karap aýtsaň aýt, bar Hanefi mezhepden sonra diýip. Ama Allah'ın şey diýipdir mi? Ama Allah'ın yalansını biljek bolsaň diýip. Ama Allah'ın tesirli Hanefi mezhepden bana yalıp ber diýip aýtdy. Muhurda urup berdi. Eger men aýtýan adam hakynda Hanefi mezhepden yalıp bilmedin. Muhur urup bilmedin bildikim men diyanat ýoluna alyp barýan ýolda millete Allah beren adam bolýar. Yok, men yalıp berdim, muhur urup berdim, ondan soň haklygyna diýişim sundan. Bilen üçüsi biri hayat ışığı dik giriye, biri sar dik giriye, biram ahunlar dik giriye. Umuman bu tipdäki adamlar gatken buat, yöne esasy maksimal nisidin tanayan adamlaryňy diýip şular goýdum da. Umuman bilen alyp barýan ýolnyň bilen iň ganym düşmany birinjisi Hudaý. Biler Allah'ın özüne düşman tutunýar. İkincisi peygamberler. Üçüncüsü şo peygamberlerden gaýdan öwliýalar. Bilen bar ganym düşmany şolar. Başka iş edenek biler. Bilen başka bir gurrun edip ya da bir gowzat hakynda ya da bir dünýä hakynda, din hakynda, durmuş hakynda bir gowzatlar gurrun edip oturany asla dinläp görmedim we gabat gelip görmedim. Gördüň o dönen dokunasdan habar yok diye sen täze meydana gelipdirdin. Bilýän habaryň yok. O da sen dokunasdan habar yok diýerleri, habarın yok. Sen gelmen pejim gözde 100 tane puşa var. Biri Mevlut Han'ın hakkında, biri Erhel'in hakkında, biri talağın hakkında, biri nikah hakkında, biri şiğilin hakkında, biri yeni buradın hakkında, biri Mesihiyet'in hakkında, biri Estem'den hakkında, biri ay orta bir ay tutmakın hakkında. Tenkilin havarın yok. Sen gelmen pejime, kısmeti puşan bir gözde, live'de gelip bir kurvakı iman sorasa, men şondan kepliyen. Bir adam gelip damak çalmadan sonra da men şuna jogap berýänler. Gabat gelýänne bolsaňyz, şulaň bir diýen zadyny etmekçi bolup berenne bolsaňyz, etmeklik maslahat berýänlerdir. Men Hanefi mezhep, men Hanefi mezhepligim berýän gurulunda Hanefi mezhepden berýän. Halany men kabul etdi, etmedi, on halany. Men millet kabul etdi jogap beren adam da özüme dogdy. Her kim halany ýolda gider. Ýöne men bir kep aýtýar. Şo bir kepi başga hakyny eşitmän gyndyr. Men şuna aýtýan, men berýän gurulum şey. YouTube'da ben gurulum bar, Telegram'da bar, Instagram'da bar, TikTok'a indi geldi, WhatsApp'ta da bar, aparatda da bar, äle jahanda bar. Men berýän gurulumlama kulak atym, men şuna aýtýan. Kulak atym, olan kada kulak atym. Odan oturdan dua edin ya Rabbi Allah. Allah'ım bey diye, Allah'ım bey diye. Meni hakka hidayet et deyip dua edin. Şu kebi başka onu eşmeyen kıyım. On yanında barsam, on yanında barama ha diye. On yanında barsam, on yanında barama ha. Adamdan ürkü diyerler. Yo azam. Bilin bilýän adamız şey, kabul etseňiz, inelekem yol. Kabul etmeseňiz de halalekem yol. Onun şu daýdan ýaşaýy çakoýan wede, siz dua edin ýöne. Ya Rabbi Allah bize gara sağlam diye. Her kim buradan diye ya Rabbi Allah diye. Ya Rabbi hakka hidayet et. Doğru yol halyp sonra Hudaý Taala ýalbarsak, giýje dişinde bolar, gündüz huşunda bolar Hudaý Taala hetmi taň doğru yol kökede diýär. Hawa şeýle. Mama çok bolýanym. Bizim de tertibimiz bilýän ki, men degme bak. Yani degen adam diyanat ýoluna bana degke men jamyň içinde gaftan çykan penjara bolar yani. Men degmedi adamyň işim yok. Men adım tutmadık adamın işim yok. Yöne alıp baryan diyanat yolumdaki men zindegimi bütün yaşayışım şu yola koyun Allah Teala bana istiqamet versen on gafti çıkan maraqin penjara bolar inşallah Teala.